Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm hormatly Türkmen vatandaşlar. Şuun ayın 13'ü oktyabr ayı 2022 yıl. Öýüňize saglyk. Gece gündüz bar arzuum meňe şu Türkmen halkymyzyň bir gowuny sataşyp bir gowunlarda ýaşamagy. Şu zatları aýtmak bilen käbir zatlaryň üstüne durasym gelýär. Ozaly bilen meňin aýtjak bolan zatym şu saýda başlangyç birazjyk nemerek başlanar, onu özüňiz düşünersiňiz. Ozaly bilen ýanky käbir utayda diliniň eýesi däl adamlar üçin. Onu näme üçin aýdýan? Sebäbi utayda näme ol? Dilliye ölerik bitenleyip bara, bilsen bilmesen ağzından çıkan zat ayda oturmalı. Lan o adamlar. Özümüzde de biz apazisyoner deyip gurulayanız. O alkaş. Men alkaş olsam siz öyle size şunlar peredaşı koyurdum ben. Alkaş o sürünüp yatanlar. Ne mi alkaş olup sen bacığına değdim ben. Sen hereğine değdim ben. Ya yine bir garnasına değdim mi? Haram zadalar. O zatları çıkaryanım kimliğinden bilyen. Muhammed diyorçu halmıra söyün sebebi men olara kulak asmadım. Olar bana kulak astıracak olurlar. Ben oları dinlemeliyim. Ama men oları dinlemedim sebebi olan maşenlik kezzaptığını bildim düşündüm. Maşenlik aynı Muhammed 1. derecede. Adamlara Allah men sizi bärik getirecek deyip. Getirecek olsan getirmeli gelin de. Yine benim getirecek olan oğlunun birini ne şeyler dağlayan başarıp bilen yok. Bolmasa bana şolun bir köp pulum gerek değil. O ansat edip koyuyorlar, bärik gelmeyen var ağır. Ondan yankı yine bir stada bellek keslekladım. Öňüm aydypdym. Şol apazisiýa diýip oturannyň birden bir ýa şu Moskwa baranna men köne işlen edarama bartdyrlar. Arhivine barıp şol 10 000 üstüne daha pulum hödür etdirler. Onu bana öz anamdar adamlama aýtdy, şu taýda işlep beren. Onu beýdekilere aýdyp beren ýanky Murat Gurban diýär. Murat Gurban näme o beýdip bar adamnyň ýaş oğlan gyzynyň kellesini zadyny aýlap oturmaňar o beýtmäň. Siz näme o Türkmenistany 2-nji Ukraina etjek bolýaňyzmy? Ya siz hem haýsy tarapy işleýäňiz? Mümkin siz aňry işleýänsiňiz kenbe. Şoňal habar bar kenbe işleýär diýip. Şol aslında şol dogrudur. Sebäbi dogry bolmasa näme üçin käbirleri açık barkka geldiler şu Türkmenistan'a. Hani başka şu opozisiya tarafından barkka geldiler mi? Yok. Sebäbi значит какой-то bir şansy gözläp şans ba diýip şans olmasa şansam näme? Ol ýanky özüniň şu taýda tutsaw edilmediligini bilýän adam bolmaly. Şol baran ýagdaýynda şu taýda tutsaw edilmeýär. Doğru, kıyınçılık diyen zat hem yerde var. Yok yeri yok. Üstelik Kanada'da da var. Gaza zatlan bakası en gımmatladı yönü berdi. Ne hilem olsa sosyal tarafından hükümet seni kolla oturuyor. Ana şu koronavirüs değil. Şunu her adamlara bir belli meşhurda pul veriyorlar. Şu koronavirüs sebeple. Türkmenistan olsa bir yani hazırki gellik herizin aydışıyla sıçak var ya, Serdar sıçak. Ona elinden geliyen zat yok aslında. O prosto yankı kakasının diyen zatlarını sonu amalaşacak oluyor. Onun Reşit Meredif diyelim, Ministre İnestranlık değil. Yol ki palkı, o derecen var, zadın var. O ne mesela var halkın şu daşacı yurtta yaşayan oğlan gıyızlan aladasını etmesen sen o ministerliğin näme peydası var? O tayda pasolsto, konsolsto sakla oturanın näme peydası var?
Onun belli nämediğini häzir sehel bir zat bolsa Reşit Meredov topulup otur şotay Serdar'ın yerine häzir. O tilker o Reşit Meredov diýilen adam. Tilki, prosto barıp yatan tilkol. Şo sebepden mara bir nähilem bolsa, yankı yine taşıjurttu ýaşap öğrenmen apodisiye diýerlerine yankı Murat Gurban edimde ýadymdan çykyptyrdy. Geçen ýyl 1-nji awgustda ýaş oglan gyzlary kuşgurdy, özü gaçykdaýdy. Pasostdan öňünden. O bolşumuz nähile o? Oňal şeýdip ýaş oglanlary kuşgurjak bolsaňyz öňürtü bilen özüňiz duruň şotaydy. Erkek diýip bir zat göterýän bolsaňyz. Bolmasa da sesinizi çıkarmaňda we işiňiz bilen bolun. Sen aikido bilen zanymasiýet, näme bilen zanymasiýet, gaty häzir bolun o. Şu yalan töhmet diye yerde yatmaya diye. Birazcık diyen gepinizi bilin. Apodisiye. Sizde var apodisiye diyen zatda öz pozisiyası olmalı. Sizde pozisiye yok. Siz yönü şol yaş oğlan kızları ulanıp şolary eýdek-beýdek kışkırıp näme gördüňiz o? Yaş oğlan kızlarda ne bu ne var? Olar bir iş alada zat diýip asnawna Türkiýe geldiler. Orsetde de azel Ukrayna'da da vardı, yine Ukrayna'da ursa yaptığını özümüz biliyoruz. Hemmesi yine eylak dağıdılar. Var olak ediyen ürünü şol yankı Azatlık Radyo'da mı bir zat çıktı, şonu gaytalap, ölçü şeycip şonu gaytalap ettiler. Sizin ıznakit pozisyanız yok. Apodisyan bir öz pozisyası olmalı. Nitolk apodisyan her bir adamın bir özünü bir pozisya diyen zat olmalı. Sen pozisyan olmasa sen halkın önüne düşecek olacaksınız mı yani? Beytmen o yaş olan kızları köşendürüp görsünüz. Öyle biz neyem ettik yine advokat tuttuk, neyem ettik. Sizin ekdiyen zatınız yok şaka seninle. Ne şey verdi gellik herif. Men gellik herif atı oldu yani. Sen neyem için? Men gellik herif siz yan tanıyan o zaman ben gellik herifi 1983. yılın her tanıyan. O konkret zatları daha yine yakın ayağının yakın kardeşleri, öğretmenin yakın kardeşleri oluyor da sol çıkış edenler. Olur konkret zat ediyorlar. Siz onu konkret zat etmen ol. Türkistan zat ettiğiniz onun okav ettiğiniz o. Okav. Bir adamın önüne çıkacak olsanız sizde bir agitasyon bir neme olmalı. Hüner. O beyde olsan yaş oğlanları köşecek olsanız guru iş edip bileniz yok mu? Kısmalı yerinizi kısımda oturun. Başka iş eden adamlara azarınız yetmesin. Ne hükümet yağda arada açsın, yurdun içi arada da doğru üstünlükler var anırda da, kevir üstünlükler var. O zatları biz bellek geçmeli hükman formada. Yönü şol üstünlükler aslında göze görünmüyor da sevinem çünkü in esası asnavnoy halkımız aç kıyın günlerde. Kim şol kürsüde oturan olsa dine ana şolar ya Berdi Muhammed'in tohumu ana şolar yaşamalı. Serdar, ey akmak, sen var akmak ne olsan, sen var odaylı bilen öz tohumundan başla. Öğren kol cay vuranlar var bir topar pul veren. Şolardan nasıl, nereden tapıtlar? Şu cay var ha, deski sade öğür, çağadır öyüne. Sen hakikatten Türkmenistan'a iyi olacak olsan. Hakan ne mi? Bir gün durar, 2 gün durar o. Sen ne edecek? Sen boynunu alıp gidiyorlar o. Şu zatları oylan. Başarıp bilen yok mu? Kokusu çık, yok ol. Nereye gitsen git. Yöne Hakan vermez. Giderse de taşacı yurtta bir zatı verilen. Şu adamı taşacı yurtta tapmak işten ansat, işte tapmaktan.
Vatan satberdi adam tapmak daşa yurttu. Şu sebepten de daşa yurdu zıngılıp çıkıp o tayda hiç bir gala almacaňyzy onu da men düşünýändim ya. Ondan minna ne Kaka Murat Kıdırov bir neme havar iberdi, yani toyuz çıkış etti YouTube'da. Ay minni aňyrda rozuk berdirler diye. Men havarıma göre ben gürleştim ayttılar. Yok hiç rozuk yok dediler. İnniýöne men şuda diýjek bolýan zadım. Eger şol Kaka Murat Kıdırov rozuk beren bolsalar, onu Serdar davay zastavit et, menem rozuk verdir. Rahman verdi, Ağayev rozuk verdir meni. Ol beýdip barar ol köpse heşelle kakyalar. Onunla bir zat boldu. A sizin bolup börsüňiz nähili o wapşe aparisiýa. Wapşe siz aparisiýa mı? Diňe ýöne ol indi häzir bir otayda çykýarlar. Ay sen beýle, sen pısmydan. Ön şu biriniň etini ýek bolup börler olar. Ondan sen aktivist bolmagy. Şu sebepten olar bilen agara ýene de bir gaýtarap aýdýan. Hemmeňiziň öýüňize saglyk, öýleňizde toýlar bolsun, Türkmenistan watanymyzam düzelip, ýanky daşa ýurtda okuyan oglan gyzlarymyzam kynçylygy görmesinler. Oý degime alyp barýan ýollary bilen geljege uly ädim bilen bassynlar. Köp sag bolun diňläňiz üçin, geljekde duşuklar eşeni. Men ýene de hökmany bir soňky geljek aý bormy ýa şulay hökman formada men siziň dikkatiňize ýene bir käbir habarlar aýdyp berjek. Ýöne bir daha düşünelim. Ine gelli kärif diýerler, şuýda men birazjyk ýene bir goşaýym. Gelli kärif atogru diýip öňäýin ol näme aýdýardy? Kim şol? Şeýheýew. Şeýheýew bilen menem gürleşdim. Men ýöne onuň üstünden köp zatlary biljek bolup demetdim. Men ol gatky ýitir eken. Ýöne gepleşme üçin, zat etme üçin bolýa, ýöne ol beýleki gurýan oýunlary ol Şeýheýew da demetmeýär, degmeýär. Sebäbi özüm şol çağalar önüne internatda önü ösün. Ol beýdip men internatda önü ösüm diýip, ol diýjeňi diýip, etjeňi edip görmelem dädiler. Bu hökman formada bir gün olmasa ikinci gün hökman atvedini bermeli bolýar. Ana şu sebepten häzirçi sag bolun, ýakyn günlerde ýene de bir neme var, bir material var, şoň üstünde işläp otyryn. Şu arada ýene bir çykyş ederim. Men köp wagt çykyş etmendim da. Ýöne indi ben başlajak sebäbinem üçin indi janyň gyýylýar o. Men gidläp aýtjekde men Hudaýa şükürni berdi, gülýäli ýaşaýar. Häzirne hökümet maňa bir komnatly jaý berdi. Gelin şol aňyrdaky kynçylygy, şu aňyrdaky kynçylygy hemmämiz bara bileýenjek bolalýar. O her kim ýöne ay men öňde diýip demesek biz hiç zat bilmeýäs. Agzy bir, taňry bir, agzalany gaňry bir.